Welcome hormatly dostlar. Toyota Camry XL komplektasiya Amerikanka 2.5 motor. Maşin Dubayda Amerika auksionundan alınan Snashcrank. Salonni ko'rsatsam. Qara koja salon. Tezda dinene maşin işleri. Bari yo'g'i, geçen yo'li 19.000 mil. Ana ön tarafından görün. Multi-roll, roll airbag, lead airbag çıkan, zanaveska airbaglar çıkanlar. Eco normal sport rejim, önkü XD'ne gızdariya, soğudanak, bezprovodna zaryat beryen, ulu monitor, yine bir kada 22'nin 11. ayı maşin. Surattan hem görüp bilýäňiz. Öňüne gelsek, degimine basayan bardır. Awgonda açık. Öň lobowy kapot açylanyny döwülen. Öňünden degimine şeýlerek, kapot çalışmaly, 2 sanak çyra, komplekt bumper, okrulon özünden gorsaňam bolýar. Klientin müşterinin isteğine göre çalıştıysa çalışır. Radyatorlarına seyretmeli, ayırıp açantan görmeli. Maşinna grubu zat yok mu diyen, qalandan komentar edýän. Gaty degen bolsa gaty diýin, ýarty yok bolsa ýarty yok diýin. Men üçin şu maşin tapylmayan variant XL gözleýänler üçin gaty gowy variant. Esasat kim alsa netip etsin, bahasyny ýokardy ýazyp goýan, aşagda telefon nomer, WhatsApp, imo, Instagram, Telegram, TikTok arkaň habarlaşyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun.